Ortiyada de uruş teoş gerek Amerika'da dedi. Ne yapayım? Tebe Amerika'da de buluştu ortiyada tehir etti. Yarama tehir. Soň şu ortiyet näme zantirsawn? Şu bizde şu taýda parahatçylyk bolmagyny da zantirsawn. Ganyň dökülmegine zantirsawn däl. Indi Muhammed Tüýeci ýaly Murat Gurwana galta, hal rasyny daha parklym bulara galta uruşturjak. Näme üçin dile bunun wataryň propagandasy diýär. Siz araňyz bolmaly, senin düşmanyňyz, gan düşmanyňyz diýär. Ortalar diýär gan düşmanyňyz näme üçin holy 19-njy asyrda baryp diýersiň ýeriniňizi basapdyr. Aryňyzy alyň diýär. Onu ne için Amerika diýenok? Amerikany Meksika näçe ýerini aldy? Ne için onu diýýär dag diýenok? Murat Gurwan diýenok, ey Amerikan, nime Meksikanlar, Amerikadan arymydan ey, siziň aryňyzy köýdi, siziň ýeriňizi aldy, gaýtaryp alyň diýenok. Emma orfiyet bilen biziň döwletlerimize gerek gelende ýanky propaganda ne diýerler. Onu diňediň da şu propagandadan diňediň. Amerika garşamydy. Amerikan batyp alan yerlerini arkyň halky goýan gana siziň 17-nji asyrda 18-nji asyrda size garşy Amerikanlar şeýitdi diýip galdyr. Näme üçin onu orfiyete gerek gelende ol? Bir ýarym asyr mundan bolanda şu täzeden galdyryp baryň aryňyzy alyň, aryňyz köýdi siziň diýen. Şol duýguny oýnajak bolýarlar. Kime bähwetli? Kime bähwetli? Haram bu işlere bähwetli. Biram biziň dinduk nemelerden şonu gaýtalýar.